Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 31-nji ýuly hepdeniň duşanbe güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şedýärim. Owganistanyň resmiýetleri Iran Kabuldaky elçihanasyna edilen hüjümüň tamamlananlygyny aýtdylar. 31-nji ýylda Irden Iran elçihanasynyň jaýynyň öňünde amalaşylan hüjümüň jogapkärçiligini Islam döwleti topary öz üstüne aldy. Hüjümçüleriň äkresi öldürildi diýip Içeri işler ministrligi 31-nji iýulda hüjümden 4 saat geçen soň ýaradan beýannamasynda aýtdy. Resmi maglumatda bir polisiýa işgäriniň ýeňil ýaralananlygy we elçihananyň işgärlerinden hiç kimin ejir çekmänligi aýdyldy. Ministrliň maglumatyna görä hüjüm janyndan geçen hüjümçiniň özüne elçihananyň derwezesinde partlatmagynyň ýa-ni başlanypdyr. Ýa-ni 3 ýaragly şar awatly ýerde ýerleşýän elçihananyň howlusyna giripdir. Owganistanyň howpsuzlyk güýçleriniň hüjümçilere garşy töweşen wagtynda Iran Daşary işler ministrligi Kabuldaky öz baş diplomatynyň müsürüň elçihanasyna geçirilendigini aýdypdy. Bu hüjümli waka elçihananyň Iran hökümetiniň Mosul şäherine Islam döwleti toparynyň elinden alandygyny dabaralap geçiren metbuat konferensiýasyndan 2 hepde geçen soň ýüze çykdy. Kreml Birleşen Ştatlaryň Ortaýaky elçihanasynda haýsy işgärleriň galdyryljagyny, onuň özüniň çözülmeligini aýdýar. Moskwa Washingtondan Ortaýaky diplomatlarynyň sanyny çürtkesik azaltmagyny talap etdi. Ortaýakyň prezidenti Vladimir Putiniň metbuat wekili Dmitri Peskowyň 31-nji ýylda aýtmagyna görä, Birleşen Ştatlaryň Ortaýaky diplomatik missiýalarynda işleýän we işden gitmeli boljak 755 adamyň arasynda Ortaýat raýatlary hem bolup biler. Ortaýatda şeýle köp Birleşen Ştatlaryň diplomaty ýok diýip Peskov aýtdy. We şeýle dowam etdirdi. Biz diplomatlar diplomatik statusy bolmadyk adamlar we ýerli işgärler şol sanda işleýän Ortaýat raýatlary barada aýdýarys diýdi. Moskwa Birleşen Ştatlaryň diplomatik işgärleriniň sanyny azaltmak baradaky talaby bilen Birleşen Ştatlaryň senatorlarynyň Ortaýa garşy täze sanksiýalary girizmek boýunça kanuny kabul etmeginiň ýa-ni çykyş etdi. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti Ortaýatyň hereketlerini gynandyrjy we garaşylmadyk diýip adlandyrdy we Washingtonyň mümkin jogaba teredýänligini ma'lum etdi. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Mike Pence Estoniýanyň, Latviýanyň we Litvanyň prezidentleri bilen duşugynda Washingtonyň Baltik döwletlerini goldawyny tasdiklady. Pence 31-nji ýylda Estoniýada eden çykyşynda Birleşen Ştatlaryň diplomatik işgärleriniň sanyny azaltmak hakynda Moskwa tarapyndan edilen talaba garamazdan Washingtonyň öz maksatlaryndan el çekmejegini duýdurdy. Birleşen Ştatlar güýç, haýbat we gorkuzmak hem Baltik döwletlerine ýaramaz täsir ýetirmek ýaly finansiýaly ret edýär diýip Pence bellidi. Sowet döwründe Moskwa tarapyndan dolandyrylan Baltik döwletleri NATO'nyň agdalary bolup durýar. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Mike Pence 31-nji ýylda Tallinden Gürjistana we ýa-ni Çernogoriýa sapar eder. Kyrgyzstanyň opozisiýon Atemekin partiýasynyň lideri Ömerbek Tekebaýewiň tarapdarlary Bişkekde açlyk oglan etmek aksiýasyna başladylar. Tekebaýew para almakda aýplanyp suud edildi. Atemekin partiýasynyň agdasy Kalys Boronbaýewiň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, azyndan 6 aktivist 31-nji ýylda açlyk oglan etdi we Tekebaýewiň prezidentlige dalaşýar hökmünde hatawa durmak üçin kyrgyz diliniň synagyndan geçmegine ruhsat berilmegini talap etdiler. 26-njy ýylda suud Tekebaýewiň kyrgyz dili boýunça synagdan geçmek hakyndaky arzasyny ret edipdi. Tekebaýew we onuň bilen birlikde suud edilýän öňki adatdan daşary ýagdaýlar boýunça ministr Duýşan Kulhotonow iýun aýynda suud edilipdi we 2010-njy ýylda ortaýatly biznesmenden 1 million Amerikan dollary möçberinde para almakda aýplanypdy. Tekebaýew we Hatonow özlerine garşy öňötürilen aýplamalary syýasy matlaply diýip adlandyrdylar we olary ret etdiler. Atemekin partiýasy oktyabr aýynda ýurtda geçiriljek prezidentlik saýlawlarynyň öňü tirasynda 58 ýaşly Tekebaýewa garşy işin gozgalmagyny ýurtda syýasy garşylygy basyş bilen baglaşdyrýarlar. Pakistanyň parlamenti 1 awgustda täze premier ministri saýlar. Ýurdun öňkü hökümet başçysy Nawaz Şerif 28-nji ýylda ýurdun baş suudynyň çykaran kararyna görä wezipesinden çekilipdi. Pakistanyň suudy 2016-njy ýylda üst açylan Panama dokumentlerine esaslanyp Şerifi korrupsiýa baş goşmakda günäledi. Nawaz Şerif aýplamalary ret etdi. Şerifiň Pakistanyň Musulman Ligy satly partiýasy parlamentde köpçüligi emele getirýär. Partiýanyň dalaşgary Şahid Haqqan Abbasiýanyň kandidaturasynyň 1 awgustda parlamentde geçiriljek sesverişlikde tasdiklanjagyna garaşylýar. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşiginde başlaýarys. Efirde siz bilen men Sahra. Adatlyk radiosynyň Türkmenistanna habarçysy Sultan Açylova geçen hepdäniň aýagynda ýeni hüjüme sebäp boldy. Açylova şäherde geçirilen velosiped çäresinden maglumat taýýarlamak üçin 29-njy iýulda ýer saat 9 töweregi öýünden çykandygyny we şonda jaýyň gapdalynda duran adamlary gözüniň düşendigini gürrüň berdi. Ol 27-nji 28-nji iýulda amalaşyrylan hüjümler sebäpli ät ýaşly üçin öz ýany bilen çağlarynyň birini alyp gidendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Biz öýden çykan wagtymyzda jaýyň gapdalynda duran garawullara gözümiz düşdi. Olar bize görünmejek bolup gapdaldaky jaýyň gireletinde gizlendiler. Men duralga garşy ýörep barýakam, meni görüp maňa garşy ädimni tezleşdiren gara futbolkaly, gara kepgäli oglany uzagrakdan surata düşürüp ýetişdim. Ol oglan biziň menen awtobusda mindi we meniň gapdalymda durdy. Men awtobusda ornaşyp awtobusyň açyganyndan uly ýoldan velosipedli elleri surata düşürmek üçin fotoaparatymy gönükdirenimden ol meniň elime ýapyşdy. Meniň ýanymdaky gyýdym biziň aramyza düşüp meniň elimi onuň elinden tapdyrdy. Diýip habarçymyz Sultan Açylova gürrüň berdi. Açylova şondan soň gürrüň edilýän oglanyň özlerine paýyş sözler bilen hüjüm edip başlandygyny hemde onuň özüne ölüm we gyýdyny aýagyny döwmek bilen haýwa tatandygyny sözüniň üstüne goşdy. Ol maňa garap sen indi diňe ölýärsiň diýip haýwa datdy. Gyýdyma garap seniň häzir aýagyny döwýärin. Ejen ölenden soň nädip ýaşarsyň? Sizi ýurda masgar etýäňiz haramzadalar diýip paýyş sözler bilen awtobusyň içinde biziň üstümize dagap bolýandy boldy. Biz öňümizde duralada düşüp ýerimize öýe dolandyk. Ol biz öýe girýänçek ýanymyzdan aýrylman paýyş sözler bilen biz ogratdy. Her iki sözüniň birinde meni öldürjekdikler barada gaýtalýardy. Bu bolup geçen ýagdaýlardan meniň janyma hast etmeň uğruna çykylandygyna dol ananýaryn. Diýip habarçymyz aýdýar. Açylova şu ýagny 31-nji iýulda ýer saat 8:30 töweregi öýüniň goýundaky awtobus duralgysyna baranda gürrüň edilýän adamyň ýanyna gelendigini habar berdi. Açylowanyň sözlerine görä agdalýan adam özüniň polisiýadan uğradylandygyny we oňa surat aldyrmadylyk barada özüne görkezme berilendigini aýdýar. Erde fotoaparatymy çykaraýsam erwet boljagyny aýtdy. Men Amerikanyň Aşgabatdaky ilçanasynyň maglumat serişdeleri merkezine ondan çykyp bazara gitdim. Ol öýe gelýänçem ýanymdan bir ädim hem aýrylmady. Maglumat serişdeleri merkezine girmedi, ýöne daşarda garaşyp durdy. Men erwet ýagdaý bolaýmasyn diýip fotoaparatymy sumkamdan çykaryp bilmedim. Garawullar öňküsýaly öýüň daşynda durlar. Öýden çykdym, jaň edip habar berýärler. Onsoň ýydyma başga bir düşüp gidýär diýip Açylova 31-nji iýulda e-mail arkaly uradan hatynda aýtdy. Ýeri gelenine bellesek bu Adatlyk radiosynyň habarçysy 67 ýaşly Sultan Açylova 3 güniň dowamında ýydyne edilen şoňa meňdeş 3-nji hüjümdir. 27-nji iýulda Açylova ýer saat 11:40 töweregi Amerikanyň Aşgabatdaky ilçhanasynyň maglumat serişdeleri merkezinden çykyp awtobusa minendigini, soňra awtobusyň penjeresinden köçäni surata almakçy bolanda arkasyndan bir erkek adamyň eline ýapşandygyny habar beripdi. Ol şondan soň agdalýan adamyň sen meniň aýal doganymyň suratyny alyp internetde goýupsyň diýip üstüne paýyş sözler bilen hüjüm edendigini aýtdy. 28-nji iýulda bolsa Açylova ýer saat 10:15 töweregi Amerikanyň maglumat serişdeleri merkezinden çykyp awtobus duralgysyna tarap ýörände köçäniň uğrunda ýene hüjüme sebäp edilýär. Ol köçäniň uğrundaky bir gyýdy suraty düşürmekçi bolanda 20 ýaşlaryndaky bir oglan gelip onuň elini gaňyrýar. Sultan Açylova mundan 9 aý çemesi odalýany 2016-njy ýylyň oktýabr we noýabr aýlarynda hem ýylyna 3 gezek hüjüme sebäp edilipdi. Bu hüjümlerden soň ýagny geçen ýylyň noýabr aýynda Açylowanyň aragatnaşyk mümkinçilikleri çäklendirildi. Häzirki wagtda onuň öý we mobil telefonlaryndan daşary ýurtlara jaň edip ýa-da daşary ýurtlardan gelýän jaňlary kabul edip bolmaýar. Bu wakalardan soň adam hukuklaryny gorap çykyş edýän halkara guramalarynyň ençemesi şol sanda Human Rights Watch we Serhetsiz Reportörler guramalary Türkmenistan
Ýerdanda Azatlyk radiosynyň habarçylaryna şolsanda Sultan Açylwa edilýän hüjümleri ýazyryp, ýürite beýanat ýaýratdylar. Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça başlygynyň ornmasary Rachel Denber, Açylwanyň agyr başdan geçirenleri ýurtdaky tankydy dymdyrmak üçin edilen ýene bir synançyk diýdi. Türkmenistan Serhetsiz Reportörler guramasynyň dünýäde medpuat azatlygynyň derejesi boýunça ýaýradýan ýyllyk hasabatlarynda en çeme ýyl bäri iň ýaramaz görkezijileriň birine eýe bolup 180 döwletiň arasynda 178-nji orunda ýerleşdirilýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Medpuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Medpuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabatlylar 50 günden başlanjak Aziýadanyň hormatyny tigir sürdüler. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. 29-njy iýulda 5-nji Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna 50 gün galmagy münasibetli Aşgabat şäherine ähli transport gatnawlary ýatyrylyp, diňe tigirlik hereketi hemde döwleti degişli jemgyýetçilik awtologlarynyň we döwlet taksileriniň hereketine ruhsat berildi. Döwleti degişli awtologlaryň, döwleti degişli taksileriň şäher ilaty üçin ýeterlik bolmanyny gurrun berýärler. Durulgolarda ýol ugurlaryny adamlar sagatlap awtobusa garaşypdyrlar. Şäheriň gündegor bölegi boýunça liniýada 10-lyk belgili jemgyýetçilik awtology ýörýärdi. Şäherde birlik belgili awtologlaryň ýörýändigini aýtdylar. Ýöne bar bolan awtologlarym öz ugurlary boýunça dol ýöremän. Şäherde ýollaryň ýapylmagy sebäpli ugurlaryny ütgetmeli bolupdyrlar. Tigirlik hereket etmek çare sebäpli işe barmaly bolan işgärleriň öz iş aladalary bilen şähere çykan ýaşaýjylaryň azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde özleriniň gaty kösenenliklerini gurrun berdiler. Şeýle kösençlikleriň ýüze çykmagyndan ähtiýaç edip, käbir idara kärhanalaryň işgärleriniň işden soňra öýlerine gaýtman idarada ýatgyndyklary barada da maglumat bar. Yeri gelenini bellemeli zat, tigir sürmäge islegi bolan ýaşaýjylara her sagat üçin 10 manat töläp prokatı tigir almaga döwlet tarapyndan mümkinçilik döredilipdir. Aziýadanyň başlanmagyna 50 gün galanyny köpçülikleýin tigirlik hereket gurnamak çäresi Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan teklip edilipdir. Türkmen mediasynyň 28-nji ýylda habar bermegine görä, Gurbanuly Berdimuhammedow awaza milli syýasatçylyk zolugyndan dolanyp gelip, paýtagtyň halkary howa menzilini Ministrler Kabinetiniň göçme meclisini geçirýär we görüljek çärelere taýýarlyk görmek bilen bagly meseleleri aral maslahatlaşypdyr. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu eferde siz bilen men Sultan Açylwa gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň köçelerinde soňky 3-4 günden bäri ahal belgili awtologlaryň adalan da gödýýär. Ýoldan barýan awtologlaryň arasynda ahal ýa beýleki welaýat belgili awtologlar juda seýrak gabat gelýär. Köçeler giňen ýaly boldy. Çatyryklarda awtolog dykmyşyklary hem ýok. Odal svetoforlardan 3-nji ýanynda geçip bolýan bolsa, indi svetoforlardan bir gedek ýanynda geçip bolýandygyny sürüjiler aýdýarlar. 18-nji iýulda Aşgabatyň köçelerinden welaýat belgili awtologlaryň, şolkanda ahal belgili awtologlaryň Aşgabatyň ýubileýine 10 ýyl watançylyk köçetiniň ugrunda täze gurulan awtoturalga ýygnalmagyndan soňra bu habar eşden welaýat belgili awtolog eýeleri Aşgabatyň gaýratyndan geçen aýlaw ýoldan hem geçmäge ähtiýaçlyk edýändiklerini äne o şäheriniň ýaşaýjysy Omar aýdýar. Omaryň aýtmagyna görä awtologlary jerime turalgasyna salynan awtolog eýeleriniň köpüsi öz awtologlaryny şu güneçeli hem awtoturalgadan çykaryp alyp bilmeýärler.
Avtolog köne olan avtolog eýlerine ulagyndan tapyldy diýilen kemçilige görä uly jerimeler salynıp, olardan şähere girmejekdikleri barada dilhata alynandygyny sürüjiler aýdýarlar. Şeýle jerimelerin möçleri 100 manatdan 300 manat aralygyndadygy. Egerde tanış bilislik üstü bilen maşyny almak islesen, onda 500 manat möçlerinde ýol gözetçilik gulanan işgärlerine para bermeli bolýandyklaryny sürüjilerden esitmek bolýar. Gijaның yarımında para bilen öz avtologyny jerime avtodurulosyndan alyp bilen türjini aýtmana görä tanış bilislik bilen avtology ýydan almak başarsa da avtoinspeksiýanyň işgärleri 400 manata hem razy bolman türjiden 500 manat talap edendiklerini öz adynyň eferde tutulmalygyny soran türji aýdýar. Jerimesini töläp bilmedik avtolog eýler bolsa öz avtologlaryny jerime avtodurulosyndan alyp bilmän maşynalarnyň daşyndan aýlanyp gidip durandyklaryny aýdýarlar. Şäheriň köçelerinde bolsa döwlet avtoinspeksiýasynyň işgärleriniň gije gündüniň dowamında güýçlendirilen nowatçylyk çekýändiklerine ýaşaýjylar ünte çekýärler. Olar her bir çatyryklarda, garaşylmaýan öwrümlerde görse bolar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Öz adynyň eferde tutulmalygyny soran döwlet avtoinspeksiýasynyň resmiýetine aýtmana görä, nowatçylyk çekmäge uğradylan işgärlere öz ismenasynda her biriniň 5 tane avtolog taklap jerime avtodurolosyna talmaklyklaryna görkezme berilýär. Şeýle görkezmeni ýerine ýetirjek bolsaň, düzgün bozmadyk türjileri hem taklap, bahana tapyp jerime avtodurolosyna uğratmaly bolýardyň diýip resmi aýdýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik döretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Aşgabatda ýürüýte lisensiýasy bolmadan köçede öz hususy avtologlary bilen kire edýän raýatlary edilýän gözegçiligiň güýçlenendigi, olaryň polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri tarapyndan saklanylyp, jerime salynýandygy habar berilýär. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri hususy avtolog bilen kire edýän raýatlary saklamak çärelerini polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri bilen bir hatarda etrap şäher salgyt gullugynyň resmiýetleriniň hem gatnaşýandygyny aýdýarlar. Goýa bir bahaýgam bu başlar uğra gidecek yolu sökmünle avtolu faklap sonra minip ona düşüp derlerine de özlerinin resmi dokumentlerini şahitnamelerini okudup avtolu uğran krediyen adamdan ruhsatının patentinin bağırının yokluğunu antlayan sonra görkülmeyi talep ediyen görkültün metkazlarına cerimani resmileştiriyenliklerini aydiyarlar. Dip Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew hususy avtologlary bilen kire edýän raýatlaryň bir näçesine salgylanyp gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä Türkmenistanda administrativ düzgün bozmalar hakyndaky kanuny geçen ýylyň noýabr aýynda girdilen düzedişlere laýyklykda ýürüýte lisensiýasy bolmadyk taksi eýeleri birinji gezek saklananda olary ýurtdaky aýlygyň bir essesi möçberinde, ikinji gezekde 5-7 essesi möçberinde jerime salmagy ruhsat edilýär. Türkmenistanda häzirki wagt iň pes aýlyk 650 manat möçberinde diýilip kesitlenilýär. Üçüncü gezekde bolsa avtolog eýesiniň sürüjilik şahadatnamasy elinden alınıp, ol 3 ýyla çenli ulog sürmek hukugundan mahrum bolýar. Mundan ozal ýürüýte lisensiýasy ruhsat haty bolmadan köçede öz hususy avtologlary bilen kire edýän raýatlara salynýan jerimeniň möçberi 50-300 manat aralygyndadyr. Aşgabatda öz hususy avtologlary bilen kire edýän raýatlaryň ençemesiniň Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmelerine gürrüň bermegine görä, mundan öň lisensiýany 1 ýyl möhlet bilen belli bir derejede alyp bolan bolsa, soňky 1 ýylyň dowamında onu almak düzgünleri juda çylşyrmlaşdy we kynlaşdy. Aýdylmagyna görä inni ýekebara adama şahsy avtolog bilen gadanç etmäge ruhsatnama ýatyrylypdyr. Häzirki wagt hususy avtolog bilen kire etmekçi bolan raýatlar adyndan 10 adam bolup birleşip hojalyk jemgyýeti diýilýän ýürüýte firma şekilli idara döretmeli. Bu jemgyýeti döretmek üçin resmi namalaryň onlarçasy belkem ýüzlerçesi talap edilýär. Ýöne bu şertleri ýerine ýetirmek ören kyn. Sebäbi talap edilýän resmi namalary ýygnamak mümkin däl diýen ýaly diýip adynyň agzalmadylygyny soran hususy taksi eýeleriniň biri aýdýar.
Aşgabatyň polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynaky jogapkar ofiseri we şahsy awtolow bilen kirýän aşgabatlaryň ondan gowragy bu jemgyýeti döretmek baradaky talabyň güýje girenine indi 7 ay çemesi wagt bolandygyna garamazdan häzirlikçe şeýle jemgyýetiň döredileni barada eşitmendiklerini aýdýarlar. Galybersede paýtagtda bu talabyň güýçlenmegi netijesinde öz hususy awtolow bilen kirýänleriň sanynyň hem göz görtele azalandygy we munyň taksi eýeleri bilen bir hatarda raýatlary hem öz yaramaz täsirini yitirýändi aýdylýar. Bugaýewiň sözlerine görä şäherde jemgyýetçilik transport gatnawy belli bir derejede ýola goýulan bolsa-da, bu ýolagçylaryň wagt mümkinçiligine gawat gelmeýär. Hatda Aşgabatyň köp ýerine jemgyýetçilik awtobusynyň barmaýan ýeri hem bar. Bu bolsa adamlaryň hususy taksilere bolan talabyny artdyrýar. Meselem şäheriň o çetinden bir çetine barjak bolsan ýolda 3-4 tane awtobuslar düşüp minmeli. Olam eger awtobuslar köçedat remont edilmeýän bolsa, köçedat rezelenmeýän bolsa, ondan adamlaryň bir şol özüniň mühümini bitirmek üçin paýtagtda we islemese taksilaryň hyzmatynyň peýdalanmaly bolýarlar. Diýip Bugaýew gurrun berdi. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi döwlet telewizionýasynda raýatlaryň köçede hereket mümkinçiligini ýeňilleşdirmek maksady bilen döwlet tarapyndan sary taksilaryň ýola goýulandygy wagtal mahawatlandyrylsa-da, olaryň hyzmatlarynyň ýöneki ilatyň maddi güýç ýeterinden aşa gymmatdygyny aýdýarlar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanyny gap-gaçýan migrant uğurlukda aýplanýar. Türkiýanyň Egey deňiziniň kenaryna ýerleşen Muğla welaýatynyň Marmaris etramyna halka açyk plyaj bilen bir dükanyna 4 sany adamyň mobil telefonuny uğurlanyny güman edilýän 30 ýaşyndaky Türkmenistanyň raýaty İsmet Samedow tutsak edildi. Turizm şäherçesi bolan Marmarisiň siteler mevki diýenlerindäki bir halka açyk umumy plyajda 27-nji iýulda suwa düşmäge baran 3 adamyň goşlarynyň arasyndaky mobil telefonlary uğurlanýar. Ol wakanyň ýanyndan plyajyň 50 metr goloýuna ýerleşen bir sumka satýan dükanynaky zinan müşteriniň sumkasyndan mobil telefonu uğurlanýar. Ondan soň adamlar derrew Türk polisine habar berýärler. Wakalaryň bolan ýerine gelen polis topory plyajdaky polis kameralar bilen dükanyň howpsuzlyk video kameralaryny barlaýar. Video şekillerde uğurlukda güman edilýäniň bir restoranyna gap-gaçýan olup işleýän Türkmenistanyň raýaty İsmet Samedowdy anyklanýar. İşleýän ýerine 27-nji iýulda agşam göz astyna alynan Türkmenistanyň Samedowyň polisiýaky sorawda günäsini boýnuna alanlygy öňe sürilýär. Polisiýaky resmi işler tamamlanyp sülçülüge iýerilen Türkmenistanyň Samedowa Türk gaziýeti azatlykdan mahrum edilmegi barasynda karara gelýär we ol tutukhana iýerilýär. Gepin gerdişine görä ýatlap geçsek Türk mediasynda Türkmenistanyň migrantlaryň gatnaşmagyna bolýan uğurluklar barasynda häli şinni habarlar çykýar. Mundan ol İstanbulda bir Türk başgalasynyň hojalyk işlerine işleýän Türkmenistanyň migrantlar öýe ýesiniň bar şaý sepini uğurlap olary satmaga synanşanna ele salnypdy. İstanbul'un polisine değişli tertip düzgününe seredýän bir topor Fatih etramyna ýerleşen Kapalı Çarşı adly gadymy yapyk sowda merkeziniň içinde özüne şüpheli alyp barýan Türkmenistanyň raýatlary 29 ýaşyndaky erkek adam Z.T. bilen 21 ýaşyndaky E.K. adly zenany saklaýar. Geçirilen barlygda uğurlukda güman edilýän Türkmenistanlylaryň ýanyndan gymmaty 3 milyon Türk lirasyna, ýagny 800 000 Amerikan dollaryna barabar şaý sepler tapylýar. Türk metbuatyna ýaýran habarlarda gymmatbaha şaý sepleriň tanymal işi urdenany Feryal Gülmana değişlidigi aýan edilýär.
Sözü jemläp aýtsak, Türkiýe türkmen migrantlarynyň ýekden edýän esasy ýurtlarynyň başyny çekýär. Türkiýanyň Medeniýet we Turizm ministrliginiň hasabatyna görä, diňe 2017-nji ýylyň ilkinji 5 aýyna ýurda 8.762.509 turist gelipdir. Hasabatda Türkmenistanyň Türkiýe ýanwar aýyndan iýun aýyna çenli gelenleriň sanynyň geçen ýyla görä 31,97 göterim köpelenligi aýan edilýär. Ýagny bu ýylyň ilkinji 5 aýyna Türkiýe 274.000 owrak Türkmenistanly turist görünüşine gelipdir. Türkiýanyň ýokary okuw jaýlary guramasynyň bildirmegine görä hem ýurtdaky daşary ýurtly studentleriň köplügi taýdan Türkmenistan 3-nji orunda durýar. Türkmenistanyň döwlet kontrolyna hakimiýet bu adyna türkmen migrantlar barada hiç hili maglumat berilmeýär. Şeýlede degişli türkmen we türk resmiýetlerden tutuk edilen Türkmenistanly migrantyň ykbaly barasynda haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk radiosuna başartmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Mike Pence 30 iýulda patriot howa hüjümlerinden goranuş sistemalaryny Estoniýa ornaşdyrmagyň mümkinçilikleri barada gurrun etdi diýip Estoniýanyň premier ministri aýdýar. Biz bu barada şu gün gurrun etdik. Ýöne munyň wagty sagada barada gepleşmedik diýip premier ministri Juri Ratas EPR döwlet kanalyna beren gurrunyny aýtdy. Pence Orfet bilen ara çäkleşýän Baltika ýurduna sapar edýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň patriot gorog sistemasy ýere berkidilip, raketa hüjümlerini we töweş uçurlarynyň hüjümlerini serpikdirmäge niýetlenen ykjam howa hüjümlerinden goranuş ulgamydyr. Şeýlede Ratas iki lideriň Orfetiň Eston serhedine goloý ara çäkde geçirmegi planlaşdyrýan harby manewrlar barada maslahat edenliklerini hem ma'lum edip, bular barada Estoniýanyň Birleşen Ştatlaryň we NATO'nyň nädip ýagdaýy synajakdyklary we maglumat alşsalyşygyny amala aşyrajakdyklary barada maslahat edildi diýdi. Mundan soňra Gürjistan we Montenegro ýagny Garadağ Respublikasyna sapar etjek Pence Estoniýanyň paýtagty Tallinne eden çykyşyny Orfetiň regiondaky niýet päline garşy Washingtonyň Baltika ýurtlarynyň hemde Günnäwar Ýewropadaky ýaranlaryň aladalaryna deň derejede goşulýanlygyny ma'lum etdi. Pence Fox News kanalyna beren interwýusyny biziň Baltika ýurtlaryna Gürjistany, Montenegro we Günorta Ýewropadaky ýaranlarymyza aýtjakladymyz azatlyklar uğruna biz ermidama siz bilen diýdi. 31-nji iýulda Pence Tallinne eden saparynyň çägini Eston prezidenti Kersti Kaljulaid bilen digital ykdysadyýet, kiber howpsuzlyk we innovasiýalar barada maslahat etdi. Şeýlede vice-prezident Latviýanyň hemde Litvanyň prezidentleri bilen hem duşur. Awzalyan iki NATO agzasy bolan ýurtlara da edil Estoniýa ýaly Sowet döwründe Moskwa agalyk edýärdi. Pence Estoniýa ýerleşdirilen NATO goşunlarynyň huzuryna hem söz sözler. Tallinnen soňra Pence Gürjistany we NATO'nyň täze agzasy Garadagda täginir. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň administrasiýasynyň ýokary derejeli resmiýleri gurrun edilen sapary iýul aýynyň başynda prezident Donald Trump'yň Ýewropa eden saparynyň dowamy hökmüni garaýarlar. Trump Polşa we Germaniýa sapar edip NATO'ny goldaýanlygyny aýtdy. Şol bir saparyň dowamyny ol Moskwa bilen gatnaşyklary ösdürmegiň çägini Rus prezidenti Vladimir Putin bilen duşdy. Prezidentlik wezipetiniň ilkinji günlerinde Trump NATO şertnamasynyň 5-nji maddasyny açaçan agdamany käbir ýaranlary ýaýdandyrdy. Agzalyan maddada NATO'nyň bir ýurduny hüjüm edilmegi ýaranlygyň ähli agza döwletlerine hüjüm edilýändigini aňladýar. Ýöne 6-njy iýulda Warşawada eden çykyşynda Trump Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 5-nji maddanyň dol arkasyna durýanlygyny aýtdy we Orfeti Ýewropada alyp barýan işler üçin tanqid etdi. Estoniýa we Montenegro NATO'nyň agzasy bolup durýar. Şol bir wagtyň özünde Gürjistan hem Günwatar ýaranlygyny goşulmaga isleg bildirýär. Özünden Trump'yň NATO'nyň özara gorug üçinçiligini ıgrarlygy barada sorulanyny Pence Tallinne habarçylary Birleşen Ştatlaryň administrasiýasy muny anyk ma'lum etdi. Ýagny biziň administrasiýamyzyň siýasaty NATO'daky ýaranlarymyzy ıgrarlygy saklamak we bir ýurda hüjümi ählimide edilen hüjüm hasaplayan 5-nji maddanyň arkasyny berk durmak diýdi. Gürjistanyň Pence bu ýurduň öz başdaklygyny we territorial bütünligini Birleşen Ştatlaryň goldawy barada çykyş eder diýip resmiýetler aýdýar. Orfet Gürjistanyň territoriýasyna da göz gyzdyrýar. Kreml 2008-nji ýylda Tbilisiä çöküp 5 günläp uruşan soň Gürjistanyň bölünip aýrylan Abhaziýany we Günorta Osetiýany garaşly ýurt hökmüni ikrar edýär. Awzalyan iki regionda Orfetiň müňlerçe goşuny bar. 27-nji iýulda Gürjistanyň prezidenti Georgiy Margvelashvili Pence'iň etjek sapary Gürjistanyň harby güýçlerini goldamakda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň berýän goldawynyň dowam edýänligini görkezler diýdi.
Pence'in Gürcistan'a etjek saparynyň dowamynda 800 Gürcistanly we 1600 Amerikan harbysynyň gatnaşmagyny Nobel Partner 2017 harby türgünleşigi geçiriler. Ol ýerde Pence Birleşen Ştatlaryň goşunlary bilen duşuşar. Harby türgünleşigi Britaniýanyň, Germaniýanyň, Türkiýanyň, Sloveniýanyň we Ermenistanyň goşunlary hem gatnaşar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.